Gitdi ine bloga. Ana. Ana gitdi. Kim şular ýaly zat ýazsa bloga dur göni. Musur Bedräm ýanymdadyr. Göni Musur Bedre. Hawa adam saýlaýan. User seni saýladym-da şu wagt Musur Bedrä saldym ana gitdiň. Sag bol saman bar. Özüň ýalylar bardyr şo taýda. Sen ýalylar. Şolaň arasyna hoş geldiň. Salam bro gowumy Hatyja. Waleýkimessalam. Hoş gördük. Kerim Lebaba toýa Lebaba a toýa gitýäňmi agam diýýär. Hawa Kerimjan. Nirä çagyrsalar nirde hormatymyz sylagymyz bar bolsa şoňa gidýäs. Hudaýa şükür. Daş etdiň şona diýýär. Oň ýeri şon olar ýalylaň ýeri şon ýaly ýerde. Salowmaleýkim giýew, ýagşymy agam diýýär. Mehriban, salam diýýär. Waleýkimessalam. Beza, batya, kak ty brat? Slava Bogu, kak widiş brat? Otliçno, kak wsegda. Aýna salam waleýkimessalam. Mine. Salam waleýkimessalam. Dädem gowmy diýýär eziz. Hudaýa şükür. Salam aleýkum agam. Gyz toýa näçä gitýäň? Mähriban jan şu TikTokda, lentada zatda toý gepleşsek göwne jaý dällämaý bir hillämaý. Görüşüp, gürleşip, jaňlaşyp şeýdip gepleşäýeli toý. Iyi ýaýynlar. Spasiba Kalby Gözel hoş gördük doganjygym. Ine meň iň reýtingi ýokardaky podpisçiklerimiň biri Kalby Güzel. Aýna salam diýýär. Waleýkim essalam. Owazlar mekany. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Owazlar mekany. Seňem işleňde üstünlik. Gowy işler etýäň. Spasiba. Tak, normalno, все у тебя как здоровье, как успехи diýýär. Beza, слава богу, все отлично. Berekella dost, seň adamçylygyňy gowy görýän diýýär. Spasiba. Batjam, Amanow Wepa, özüň gowy görýän aýdymyňdan birini aýdyp beräý diýýär. Bolýa. Sir, nädip habarlaşmaly diýýär. 993 62 10 10 nol üç. Mähriban, belle, jaňlaş doganjygym. Selamünaleýkum. 62 10 10 nol iki. Jaň ediň doganjyklarym. Köplenç öçük bolýandyr, sms ýazyň öçük bol. Salam agam diýýär. Baýram Rejepow, Waleýkimessalam, Baýramjan. Resulberdi, salam, Waleýkimessalam. Ibragimow, Jan egem ýaly trend aýdym çykanokmy indi diýýär. Wah. Aýdymy trend siz etýäňiz-ä how, aýdym çykýa. Aýdym kän çykýa. Agam, ýadyňa düşýän bolsa Garagumda toýa baraňda eje hakda aýdym aýtdyrypdym, şony ugradaýda maňa agam diýýär. Täşliýew, Bolýa, bolýa ugradaryn, hökman ugradaryn. Aýdym nokat kom, gyzykly nokat kom şo taýda bardyr hemme aýdymlar. Täşliýew şo taýdan skaçat edäýiň bolýamy? Mähriban bolýa köp köp sag bolýa. Bolýa. Resulberdi gowmy agam hudaýa şükür. Gruziýadan salam bara. Aleykümselam. Agam bir jaýdym aýdyp beräýdä. Bir haýyştym bar diýä Resulberdi. Diňleýän Resulberdi. Bro Türkiýeden salamlar Hatyja waleykümselam. Duet edip bolýamy bratok. Ederis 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 hökman ederis. Täşliýew okey spasiba diýä. Heý, dawayçy bir aýdym aýdyp bereýin men. Onsoň kommentariýalary okaly bolýam. Bir aýdym Goşa çynar aýdyp beräý Amanow Wepa. Goşa çynar bilerdi goşa çynar. Bilerdi meniň söýgimi. Wagtym eý, seniň gyz wagtyň Ok geçmez ýylgynlaň içinde hally Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň Diýerdim geregim, çen boldy oýlan. Ähli boýdaşlaryň başlary boglan. Sen diýýäňmi oglan, Ýigidiň öz wagty bar eý, gyzyň öz wagty. Han laýk basalyňda laýk ýoga. Pararam Papara pararararam Papara para Sibi boldy Ejeň bir sawçynyň eý Ýesiri boldy Şeýtdi-de özgäniň Nesibi boldy Bulaşdy. Ýaz wagty atdylar maşyna, Ses etdiň aglap. Topulluk çekdiler golumdan towlap. Bir menzile gitdim yzyňdan ylgap. Gök kürtülüm bolsaň eý, entek gyz wagtyň. Arada aýlandym Tejen ýerlerine. Student ýyllarymyň geçen ýerlerine seredip Geçen ýerlerine geçirdim bir gije, bir gündiz wagtym. Daňňaly hem otyr öňki ýerinde. Toraňňy hem otyr eý öňki ýerinde. Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Leýla. Waleýkim essalam Leýlaşka. Salowmaleýkim giç ýagşy gowmy ýagdaýlaryňyz ýa toý pa. Spasibo Wepajan saňada sag bol. Daşda sesiňe saglyk diýýär master. Spasibo janyňyz sag bolsun Allajan. Dogan salam diýýär king. Aleýkum essalam sag bol agamjan ýa rahat. Spasibo. Saňa-da sag agam gowmy tüweleme senem görmek bar eken agam diýä. Bagşyjan näme üçin beý diýdiňaý. Salowmaleýkim waleýkimessalam sesiňe saglyk Leýla spasiba Leýlaşkam janyň sag bolsun Guga essalawmaleýkim Aleýkimessalam Ýaly Gugam Owazyň belentde ýaňlansyn Taňryýalkasyn master spasiba Laýk basyň podpisasiýa ediň. Janyňyz sag bolsun hemmäňize spasiba dünýäň Mejeleň agam maladis diýýär Tagtabazar sag bol Tik tokda kän göremok diýýär aý bagşan şu tik tokda kän bilmedim däl kän görünmenem aý normalnylaý görübersene bar a lentama gir wideolar bardyr brat brat Bibijan suw ber içeri gaýrat edäý diýýär. Ejeň diýen aýdymyny aýdyp beräý. Salowmaleýkim Allanur waleýkim Alýoş waleýkim. Soňky hatym aýdymy nädip tap bolýa diýýär Gugam. Aýdym nokat komda ýokmy? Gyzykly nokat kom göçdüren şolar onuň ýok bolsa Imam ber ugradaýyn. Salowmaleýkim Gomam diýýär. Waleýkim essalam. Nomeriňi beräý 62 10 10 02 nomerim. Kuwatjan. Bu günler nirde çapaý diýýär. Şäher, aý nirde bähbidim bolsa şo taýda. Mary, Aşgabat, tapawudy ýok Lebap. Salowmaleýkim Ambe. Döwlet Beli Waleýkim essalam. Waleýkim essalam, waleýkim essalam. Şebelek waleýkim essalam. Goşa çynar aýdaýyl batjam diýýär. Bolýa bolýa, aýdarys Wepajan. Üç aýdymyň bar-da firmada düşülen bir klipde diýýär. Beh, näleýin kal. Nomer näçe diýdiň-ä agam diýýär. Rahym Gafur. Eý, bahan zady şo jaňda zatda gürleşäýeliň. Öňem şu Hawa şol neme Rahymjan 62 10 10 hawa. Öňem şoduň-a Çapaý jan diýýär. Boljak saňa.